Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 14-nji iýuny hepdeniň çarşembe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzirlikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Londonda ýaşaýyş çaýda bolan güýçli ýangyn zerarly adından 6 adam wepat boldy diýip polisiýa habar berdi. Wepidalaryň sanynyň köpelmeginiň ehtimallygyny belledi. O söndürüjiler Londonyň günbatarynda ýerleşýän Greenfield binasynda 14-nji ýylda ýerden başlanan ýangyna garşy görüşmegini birnäçe sagatlap dowam etdirdiler. Men şu pursatda 6 adamyň helak bolandygyny tasdiklap biljek, emma birnäçe güne çekjek dogly dikeldeş işleriň dowamında bu sanynyň üýtgejeğine meňzeýär diýip polisiýanyň ýol başçysy Stuart Kunja aýtdy. Londonyň tiz kömek gullugy mundan öň 50 çemet adamyň keselhanada bejergi alandygyny habar berdi. O söndürüjiler köp sanly adamy halat edenligini aýtdylar, emma şäheriň häkimi Sadiq Khan köp ýaşaýjynyň entek hatawa alınman galýanlygyny ma'lum etdi. Şaýatlar köp gatly ýaşaýyş çaýynyň içinde gabawda galan adamlaryň öz jaýlarynyň aýnalarynda görünenligini aýtdylar. Käbirler binanyň ýokurky gatlarynda şem şöklelerini görendiklerini habar berdiler. Ýanganyň sebäpleri entek anyklanmady. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 13-nji ýylda gorunmak sekretary Jim Mattis'e ygtyýarlyk bermek bilen Awganistanda harbiýlaryň sanynyň artdyrylmagyna ýol açdy. Awganistanda Birleşen Ştatlaryň harbiýlaryna we halkara güýçlerine ýol başçylyk edýän goşun generaly John Nicholson özüne harbiýlaryň şu günkü sany 8400-den ýene birnäçe müň köp gerekdigini aýtdy. Pentagonda goşmaça harbiýlaryň 3000 we 5000 aralygyndaky sany maslahat edildi. Olardan ençemesiniň Birleşen Ştatlaryň ýara tarapyndan iberilip bilinjektigi, goşmaça harbiýlaryň esasy bölegini howa güýçleriniň we Owgan harbiýlaryny goldamak üçin türgünleşdirjileriň emele getirjektigi aýdyldy. Trumpyň Awganistanda 15 ýyl bäri dowam edýän uruşy çemeleşmekde harbiýlara serhesaplylygyny artdyrmak goýunçy ygtyýarlygyny bermek karary şu ýylyň başynda Birleşen Ştatlaryň generallaryna Irakda we Siriýada Amerikan goşunlaryny dolandyrmakda has köp ygtyýar berilmeginiň ýa-da gabat geldi. Awganistanda Birleşen Ştatlaryň harbiýlarynyň sanynyň köpelmeginden soň hem olaryň sany 2011-nji ýylyň derejesinden has pes bolar. Şonda Birleşen Ştatlaryň harbiýlarynyň sany 100.000 adam çemesidi. Käbir resmiler häzirki wagtda harbiýlaryň artdyryljak sanynyň Awganistandaky uruşyň güdüşine täsir ýetirmäge ukyply boljagyny soragastan alýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Awganistanyň paýtagtyna öňünden yglan edilmedik sapar bilen bardy. Hökümet we adamlar bilen gepleşmek üçin ýangy kabulda gowundum diýip Guterres 14-nji ýylda Twitterda ýazdy we Birleşen Milletler Guramasy zorluk hem horluk döwründe Awganistan bilen bile durýar diýip belledi. Guterresiň sapary Awganistanyň paýtagtynda 150 adamyň ölümine getiren helakçylykly partlamanyň ýa-da gabat geldi. 31-nji maýda bolan partlama 2001-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky halkara koalisiýanyň goşunlary salnaly bäri Kabulda bolan iň gan döküşükli hüjümdir. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Kabulda Merkezi Aziýa ýurtlaryna eden saparyndan soň bardy. 13-nji ýylda Guterres Türkmenistanda bolupdy. Ortaýyň döwlet dumasy Moskwada Sowet döwründe gurulan 5 gatly ýaşaýyş çaýlaryň müňlerçesine ýumurmak barada gapma garşylyklly kanunyň jemleýici görnüşini makullady. 450 orunlyk parlamentiň kanun çykarjylary 14-nji ýylda kabul edilen kanuny 399 ses bilen goldadylar we 2 ses garşy çykdy. Ses berişligiň geçýän wagtynda polisiýa dumanyň binasynyň öňünde protestçileri tutsak etdi. Opozisiýon Ýablika partiýasynyň ýol başçysy Sergey Mitrokhin kanuny garşy geçirilen protestleriň soňkusynda tutsak edilenleriň arasyna düşdi. Moskwanyň ençeme ýaşaýjysynyň emlak hukugyny we şahsy azatlyklaryny depeleýänligini aýdyp kanuny garşylyk bildirmegine garamazdan onuň parlamentiň ýokurky öýünde makullanyp prezident Putin tarapyndan gol çekilmegine garaşylýar. Kanuny görä 1950-nji we 1960-njy ýyllarda gurulan 4,5 müň çemeti ýaşaýyş çaýyň ýumurulmagy we olaryň ýerine köp gatly täze jaýlaryň gurulmagy göz öňünde tutulýar. 5 gatly bu ýaşaýyş jaýlaryň köpüsi ýer içinde Hruşyowka diýilip adlandyrylýan öňkü Sowet lideri Nikita Hruşyow döwründe wagtlaýyn diýilip gurulan jaýlar. Moskwanyň häkimetleri bu jaýlaryň könülşenligini aýdarlar, emma ýaşaýjylaryň ençemesi we raýat aktivistleri häkimetleriň planlaryny täze köp gatly gymmatbaha jaýlary gurup peýda görmek üslegi bilen baglaşdyrýarlar. Dumanyň öňünde protestler 6-njy we 9-njy iýunda hem geçirilipdi. 14-nji maýda geçirilen protestde müňlerçe adam gatnaşypdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogsan Nurwan. 10-njy ýylyny Aşgabatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres arasynda gepleşikler geçirildi diýip Türkmen döwlet habarlar gurulugy habar berýär. BMG'nyň baş sekretary Türkmenistana Merkez Aziýa ýurtlaryna edýän saparynyň çägini 12-nji ýylyna geldi. BMG bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar nusgalykdyr diýip Türkmen medeniýeti Antonio Guterres salgylanyp ýazýar. Bilim mertebeli mehmanyň öz sözlerine görä bu onuň Türkmenistana 3-nji sapardyr. Oladar bu ýurda bosgunlaryň işleri boýunça BMG'nyň ýokary komissary hökmüne 2 gezek gelipdir. Şonda biz bu ýerde Sowet Soýuzy darganyndan soň dören bosgunlar meselesini ara alyp maslahatlaşdyk. Bu meseleler Türkmenistanyny oňuň çözüldi diýip baş sekretary aýtdy. Türkmenistan raýatly bolmadyk adamlaryň meselelerini çözüp bu ýurda nusga boldy diýip döwlet eýçiligine habar gurulugy baş sekretaryň sözlerini siterleýär. Neşriň maglumatyna görä BMG'nyň baş sekretary Türkmen prezidenti bilen bolan duşugyň netijelerinden kanagatlanma bildiripdir. Şeýle dol Türkmenistanyň bir taraplygynyň paragatçylygy hemde durnuklugy üpçün etmekde oýnaýan rolyny belläpdir. Duşugyň garşyna transport, energetika, daşky gurşogyň goragyny gowlandyrmak, terrorçylyga hemde bir kanun neşe dolanşygyna garşy görüş meseleleri bilen bir hatarda adam hukuklary meselesi hem ara alınıp maslahatlaşylypdyr. Emma Türkmen medeniýeti adam hukuklary babatyna haýsy meselelerin gozgolanlygyny anyklaşdyrmaýar. BMG'nyň baş sekretarynyň regiona planlaşdyrylan saparynyň öňü syrasy adam hukuklarynyň berja edilisine gödäwçilik edýän Human Rights Watch guramasy we adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy topary ýörüýte beýanat çap edip Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýygdarly bolan ýagdaýlaryna üns çekdi we Adatlyk radiosynyň hemde Türkmenistanyň alternativ täzelikler proýektiniň ýerli habarçysy Sapar Mehmet Nepesgulyň azad edilmegine çagyrdy. Gepiň erdisine aýdylsa BMG'nyň edenetlikli tutsak edilmelere garşy işi topar hem Nepesgulyň azad edilmegine çagyrypdy. Şeýle de BMG'nyň Adam Hukuklary Komiteti şu ýylyň martynda Türkmenistan boýunça geçirilen dinlenşigiň jemleýici synyny çap edip Türkmen häkimetleriniň Nepesguly fial garasy jurnalistleri we adam hukuklary aktivistlerini ýydarlamagyndan, olar tutsak etmeginden alada bildirdi. Olar diýeri görkezin atly kampaniýanyň BMG'nyň baş sekretarynyň Merkez Aziýa saparyna gabatlap çap eden ýüzlenmesini aýdylmagyna görä, şuň Türkmenistany 150 töwerek tutsak daşarky dünýäden dol öňelikde saklanýar. BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres Aşgabatda saparynyň dowamyny Merkez Aziýa ýurtlary we BMG arasynda terrora garşy göreş boýunça global strategiýany durmuşa geçirmek barada ýokary derejelerdäki dialoga hem gatnaşdy diýip habarlarda aýdylýar. Bu duşuga Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň ministrleri, ýokary wezipeli emellarlary, şeýle de terrora garşy guruluşlarynyň, milli howpsuzlyk guruluklarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Bu duşuk BMG'nyň terrorçylyga garşy ähli strategiýasyny Merkez Aziýada durmuşa geçirmek boýunça bilelikdäki hereketleriň meýilnamasynyň ýerine ýetirilmeginiň taslamasynyň ikinji tapgarynyň jemleýici çäresi bolup durýar diýip habarda aýdylýar. Diplomat neşriniň Guterresiň sapary barada çap eden makalasynda BMG'nyň şu wagtda çenli Türkmenistany ýörüýte hasabatçysynyň we ekspertleriň goýberilmegini sorap, oň gezekden hem kän ýüz tutanyk, emma bu haýyşyň bitirilmänligi bellenilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogsan Nurwan.
Türkmenistan 2016-njy ýylda özüniň iň esasy eksport harydy bolan gaz önümçiligini 4% azaltdy diýip Finmarket urun eseri 13-nji ýylyna BP kompaniýasynyň maglumatlaryna salgylanyp habar berdi. BP Türkmenistanyň neft önümçiliginiň hem möçberiniň azaldylandygyny habar berýär. Aýdylmagyna görä Türkmenistanyň gaz önümçiligi 69,5 milliard kub metrden gowrak bolanlygyndan 66,5 milliard kub metrden tähel gowrak bolupdyr. Finmarket urumundan öň Türkmen gaz önümçiliginiň 7 ýyl odal 2009-njy ýylda azaldylandygyny sonra Russiýa Federasiýasyna Türkmenistanyň gaz eltýän Orta Aziýa merkez gaz geçirjisinde bolan partlamany ýatladýar. Neşriň maglumatyna görä gaz geçirjisi ýarlandan soň Türkmen gazynyň önümçiligi tas 2 azalyp 66 milliard kub metr bolanlygyndan 36 milliard kub metrden tähel gowrak bolupdyr. Orta Aziýa merkez gaz geçirjisinde 2009-njy ýylyň aprel aýyna bolan partlama çenli Orta Türkmenistanyň esasy gaz aljysy bolup durýardy we Gazprom ýylda satyn alan 40-45 milliard kub metr Türkmen gazyny Ukraina we Günwatar Ýewropa aktarýardy. Bu partlama odak möhletli gaz şertnamasyny baglaşan iki tarapyň arasynda iki taraplaryň aýplamalaryň başlanmagyna sebäp boldy. Resmi Aşgabat geçirjeginiň Moskwanyň aýtmanyny men gaz almagyny kesmegi netijesinde partlandygyny aýtdy. Moskwa bolsa Ýewropada gaz talabynyň azalandygyny aýdyp Türkmen gazyna berurlugyň azalýanlygyny öňe sürdi. Şondan bir ýyl soň Ortiýetiň pozisiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň satyn alynýan gazyň möçberi azaldyryp ýylda 11 milliard kub metre getirildi. Bu ýagdaýga soňu bilen gaz narhlary üstüne öderen alalaşmazlyklar Türkmenistanyň Rus tarapyny durnuksuz hyzmatda şökmünni aýplamagyna alyp geldi. Mysal üçin 2015-nji ýylyň fevralynda Türkmenistanyň neft gaz puwdagynyň web-saýtynda çap edilen makala Gazprom kompaniýasynyň iki taraplaryň şertnamalary ýygyderli bolmakda aýplady. Ortiýet tarapy 2015-nji ýylda satyn alýan Türkmen gazynyň möçberini ýylda 11 milliard kub metrden 4 milliarda çenli azaldýanlygyny ýene-de hiç bir delillendirmeden öwran etdi diýip Türkmen tarapy aýtdy. Türkmen gaz önümçiliginiň 2009-njy ýyldan bäri ikinji gezek azaldylmagy Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň Türkmen gazyny satyn almagyny 2016-njy ýylyň ýanwaryndan ymykly kesmegi bilen baglyp soňky çykan habarlarda aýdylýar. Sebäbi şondan öň Türkmen gaz Russiýa 3 milliard kub metre golay gaz berýärdi. Habarlarda aýdylmagyna görä 2016-njy ýylda Hytaýa berilýän Türkmen gazynyň möçberi köpelip 27,5 milliard kub metr gowrak bolanlygyndan 29,5 milliard kub metre çenli artdyryldy. Rus neşriniň ýazmagyna görä Hytaýa berilýän gazyň köpeldilmegi Russiýa berilýän gazyň kesilmeginiň Eýrany berilýän gazyň bolsa azalmagynyň öwüzini dolduryp bilmedi. Netijede Türkmen gaz eksportynyň umumy möçberi 38 milliard kub metr bolanlygyndan 37 milliard gowrak kub metre çenli aşak düşdü diýip habarda aýdylýar. Mundan başga Türkmenistan 2017-nji ýylyň ýanwaryndan baha hemde bergi dawalar esasynda Eýrany berýän gazyny hem kesdi. Emma muňa garamazdan resmi Aşgabat topuk, ýagny Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi proýektiniň öz territoriýasyndan geçjek böleginiň gurulşyny dowam etdirýär. Şol wagtda Aşgabat golaýda öz ýylatyna berýän ýeňilliklerini şol sanyny mutya ardan gazyny hem kesmek kararyna geldi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda awtologlary ýuwýan ýüzlerçe kärhana doly ýapylaly bäri 2 aý geçdi. Şol birakda Türkmenistanyň paýtagty ýuwulmady awtologlar üçin ulag eýelerini berk jazalandyrýan şäherleriň biri hasaplanýar. Awtologlary ýuwmak üçin resmi taýdan şert döredilmedik ýerde şu gün ulag sürüjüler nädip çykalga tapýarlar. Biz bu sowal bilen Aşgabatly synçy Aman Murat Bogaýewa ýüzlendik.
ulogları yuyan kärhanalar ika çemesi wagt mundan ozal yapıldı. Diňe awtolog yuyan kärhanalar dälle eýsem şowlen birlikde maşinlere tehnik taýdan hyzmat edýän awtoserwislerim yapyldy. Mundan ika ýyl geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde Türkmenistanyň döwlet başçysyny ulog yuyan kärhanalaryň döwlet eýsliginiň näkleriniň de hususy eýsliginiň näkleriniň de ýurdun adamlaryna netlenen agyz suwy köp mukdarda karşılaýarlygy üçin ýiti tanqid etdi. Gary berse de hususy eýslikdäki awto ulog yuyan kärhanalaryň hiç birinin döwlete tölemeli halgydyny tölemeýärligini agyz suwundan peýdalan onu muht peýdalanýanlyklaryny ýiti tanqid etdi. Şonuň ýsüre eýem aradan 2 gün geçmänkäde awtologlary ýuyan hususy eýslikdäki kärhanalarda döwlet eýsliginiň näklerim yapyldy. Şu gün Aşgabatyň köçelerinde ýuwulmadyk maşinler gözeýilýärmi? Aşgabatyň köçelerinde ýuwulmadyk maşinler kän gözeýilenok. Oňam sebäbi ýol hereketine gözewçilik edýän polisiýa departamentiniň işgärleri bir sähel hapa maşin bolsa, ýuwulmadyk maşin bolsa onu saklaýarlar. Hatda her näçe geň görünse meselem kar ýağmur ýagyp durýdy. Şeýle maşinler köçäge çykdy. Onu şolar saklaýarlar hem de maşynyň haparu üçin ýörüýte administrativ jerimäni salýarlar. Sürüjilere ulagyň hapalygy üçin salynýan jerimäň meçberi näçe? Ol 50 manatdan başlanýar ilkinji jerime, soň 300 manat çellol ösüp gidýär. Ikinji, üçüncü gerekde ýöne soňundan 1 ýylyň ýarym ýylyň dowamyny 4-5 gedek şeýle ýagdaýda ýol hereketine gözewçilik edýän inspeksiýanyň işgärleri tarapyndan saklanan bolsa, onu şol uloýlaryny ýarym ýyl 1 ýyl möhredi bilen sürücülük şahadatnamasından mahrum etmek diýen ýaly administrativ şäherede görülýär. Aman burada şeýle ýagdaýda awtologları ýuyan kärhanalaryň 2 aýlap ýapyk duran wagtynda sürüjüler nädip uloglaryny ýuýarlar? Olar bilen Aşgabatda şu ýoňmolly soňky döwürde meselem ýaşaýyş şaýlarynyň suw krarlarynyň uzuny ýörüýte işlemgeler dakýalar. Ol adamlar özüniň maşinini jaýlaryň arka tarapyna ýuýarlar ýa-da bolmasa degerli hak kestegini tölen adamlaryň da awtologlaryny ýuwup berýärler. Ýöne gilliň edilýän iş eger şol köçe ýol hereketine gözewçilik edýän patrol urlugynyň işgärleri, polisiýalar da olary saklaýarlar. Ýene de bir ýagdaý häzirki wagtda Türkmenistanyň Thomas kanikulu dowam edýär. 10 ýaş, 12 ýaş töwerünäk çağalar özlerim ýekedärli 3-4 bolup elleri bedreli awtologlaryň durýan ýerlerine gelýärler. Maşynyny ýuwup bereli, ýöne plança hak berseň diýip aýdýarlar. Olaryň elbetde awtologlar işleýän wagtynda aýdylýan suwman bolup bilse 3-4 miri awtologlary ýuyan kärhanalar ýapylmanka bir ýeňil awtology ýuwmagyň çykdyjysy näçedi? Näçe durýar şu hyzmatyň bahasy? Awtologyň diňe daşyny hem tekerlerini ýudurjak bolsaň, onu ortaça 30 manat tölemeli. Eger awtologyň içki salonyny araşdyratjak bolsaň 80 manada, 100 manada durýardy. Awtologlary ýuyan kärhanalar bilen bir wagtda awtologlary bejerýän kärhanalar hem ýapylypdy. Indi awtologlary bejermek üçin ulag eýlerini ýere tutýarlar. Umuman şol hökümet eýsligindäki kärhanalaryň atas ähli diýen ýaly işe başladylar. Tölemeli jerimen we gillenlikler üçin olary täzeden goşmasy jerime saldyryldy. Ýöne hususy eýslikdäki awtologlary tehnik hyzmat edýän awtoserwisler häzir görergede işlämek, olar günlük adatça özleriniň müşterileri bilen gepleşýärler. Bular bu ýagdaýda işleýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimiz dowam etdirýäris.
Şeýleň 1-nji maýyndan Türkmenistanda ýolagçy otlarynyň we uçarlaryň petekleriniň narhlarynyň ýüz götermeçeli ýokarlanmagy bilen Aşgabat Serhedawat aralygyna gatnaýan ýolagçy otlarynyň hyzmatyndan peýdalanýan ýolagçylaryň çekýän kynçylyklarynyň odalkydan artan da barada aýdylýar. Serhedawatly ýaşaýjy 60 ýaşly pensioner Aýgül daýdanyň aýtmana görä ýolagçy otlarynyň hyzmatlarynda gowluga garşy hiç bir ütgeşiklik göreýilmeýär. Şol odalky hapa düşekler, şol odalky çaýsız suwsuz wagollar, akşam ýatyp ertir turdan düşekleri ýygnanyňda küpäniň içine tozan gaplap demiň tutalýar. Käbir wagollaryň hajathanalarının suw kıralary hem kadaly işlemýär. Hajathanalaryn gapylary oňat ýapylmaýar. Wagollara düşelen hal düşekleriň reňkiniň nämedigini tanap bolanok diýip Aýgül daýda sözünde dowam edýär. 7-nji iýundan başlap ilata odal hiç bir bildiriş berilmezden Serhedawat Aşgabat ýolagçy otlarynyň gatnaw tertibi ütgedilipdir. Bu aralyga gatnaýan ýolagçylar her bir demir ýol stansiýasyndan ýolagçy otlaryna minjek wagty ýolagçy otlarynyň gatnaw tertibiniň ütgedilendigini bilip galypdyrlar. Otla minmäge gelen ýolagçylar 2 sagatlap ýolagçy otlarynyň gelerine garaşdylar. Serhedawatdan odal 14:00-da ugrayan ýolagçy otlary indi 16-da ugraýar. Wagtynyň 2 sagat ütgedilmegi bilen odal 1 sagat 8:20-da Aşgabatda gelen ýolagçylar indi 10:20-da Aşgabatda gelip düşýärler. Bu bolsa Aşgabatda işi düşüp gelýän ýolagçylaryň odal günüň dowamında işini bitirip, mihman jaý bolmasa olaryň ýygyna gaýtmagyna uly bökdenşikler döretdi. Sebäbi odalky hassahanalara, ministrliklere işi düşüp gelýän adamlar günüberin işini bitiren bolsalar, ýaşaýjylarda indi şeýle mümkinçilik juda çäkli boldy diýip Aýgül daýda aýdýar. Otly hyzmatlarynda ilata bir kynçylyk döredilýän bolsa, şeýle kynçylyklaryň ählisi edil Serhedawat Aşgabat ýolagçy otlarynyň paýyna düşen ýaly diýip, bu ýolagçy otlarynyň ýolagçylary hemişe eýrenýärler. Wagtyndan giýjak alyp gelmek, çaýsız suwsuz ködenşlikler, hapa düşekler üstesine de ýolagçy otlary Aşgabatda gelende hemişe ýoluň ikinji liniýasynda saklanyp, eli ýükli ýolagçylar, ýarawsyz garrylar, adaty näsalar demir ýol mendiliniň wagdal jaýyna geçmek üçin belent köpüre minmeli bolýardylar. Ýolagçy otlarynyň Aşgabatda gelmeli wagtynyň ütgemegi bilen bolsa, ýolagçy otlary Aşgabatyň goýundaky äne demir ýol stansiýasyna gelende, ol demir ýol stansiýasynyň ikinji liniýasynda saklanýar. Birinji liniýa bolsa boş bolup, ol liniýada Aşgabat Türkmenawat ýolagçy otlarynyň gelmegi üçin garaşylýar. Bu bolsa äne demir ýol stansiýasynda ýolagçy otlarynyň düşmek isleýän Serhedawatly ýolagçylaryň demir ýoluň relsleriniň üstünden çem gelen ýerden geçip äne demir ýol stansiýasynyň wagdal jaýynyň meýdançasyna çykmakda uly kynçylyklary döredýändiginden ýolagçylar juda nägile bolýarlar. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärni. Programmamyzda Türkmen prezidentine ýollanan hatlar ýagny hormatly arkada gatly rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Hatyň mazmunyna geçmeden odal okuyjymyzyň uğradan hatynyň hiçili ütgedilmän mazmunynyň bolşýaly siziň dikkatiňizde ýetirilýändigine we munyň hiç bir görnüşde Adatlyk radiosynyň pozisiýasyny şöhlelendirmeýändigini ýatladýarys. Çuňur hormatlanýan arkadagymyz. Bu haty biýüne töhmet atılıp azatlykdan mahrum edilen we dürli jebir sütömlere sedewar edilen perzentläriniň düşen kyn ahwalyna aglayan eneleriň adyndan sizden adalat, himayet we kömek sorap ýazýaryn. Belki ol eneler size arş şikaýetlerini ýetirip bilen däldirler pikiri bilen Ýewropa döwletiniň ýaşaýjysy dyma garamazdan biýüne ildeşlerimize edilen bir kanun jebri jepalary size ýetirmekligi we olaryň ýagdaýyny size dogry düşündirip bilen ýagdaýymda olara himayet etjekdiginde bolan ynanjym bu haty galama almama sebäp boldy. Beýik bir waryň penasynda siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda berkarar döwletimizde il ulusumyzyň bagtyar we eşretli durmuşyna buýsanyp watanymyzyň mundan beýlekem gülläp ösmek üçin alyp barýan işleriňiziň rowaşlanmagyny diläp ýördük. Bir ene ata hökmünde watan öňündäki iň uly borjumyzyň prezidentlerimiziň watana wepaly, arasy ahlakly, terbiýeli edip ýetişdirmekdigine ynanýandygymyz üçin halal dehmetimiz bilen ekläp, saklap, terbiýelep kemale getirdik.
Prezidentlerimizin ilhalar arasy ahlakly watanyny we halkyny söýýän bir döwüm çöregini goňşusy bilen paýlaşýan ogullar bolup ýetişendigine diňe biz däl törek daşymyzyň hem şaýatlygyna buýsunjymyz çäksizdi. Jemgyýetimizde ziýanly yaramaz endiklerden, serhoş edici içkilerden we neşe terişdelerinden pek hiç kimiň malyna we namysyny göz dikmän, döwlet emläni zeper ýetirmän halal dähmetler bilen ýaşap ýörkäler nähak töhmete sedewar boldular. Bu ogullarymyz öň hiç ýyly jenaýat jogapkärçiligine çekilmediklerine we haklaryndan ýagny üstlerinden hiç ýyly şikaýet ýokdugyna garamadan polisiýa tarapyndan öýlerinden äkidilip birnäçe ay hiç bir howsaryny görkezilmän tutsawlykda saklanylyp dürli gynamalar we jebir sütömler bilen etmedik jenaýetlerini boýnuna goýdular. Hiç bir jandary rowa görülmejek ediýetler rowa görüldi. Olaryň dyrnaklaryny iňe batyrylyp ömürlerinde hiç içki içmedik adamlara zor bilen içki içerilip elleri ayaklary döwülýänçe huşlary başlaryndan gidýänçe taýak bilen ýenjilip soğuk betonlarda ağaç suwsuz ýatyrlyp insan mertebesini kemsidici agda alınmajak paýyş sözler sarp edilýärdi. Olary özleriniň bigunädigini suwut etmek üçin hiç ýyly mümkinçilik berilmedi. Hatda suwdyň boljak ýeri wagty howsarlaryna aýdylmady. Aklawçy tutmaklygy we suwda gatnaşmaklygy ruhsat berilmedi. Eýsem bu adamlaryň günäsi nämeke? Türkmen mekteplerinden ýa-da halkara Türk universitetinden uçurum bolmaklarymy? Ýa-da bu mekteplerde okap, ilim, bilim we terbiýe alyp ençeme ýyllap dünýäniň dürli künjeklerinde geçirilen bilim olimpiadalaryna gatnaşyp altyn, kümüş medallar gazanan we baýrakly orunlara münasip bolup Türkmenistan döwletimiziň ýaşyl tuğuny buýsunç bilen pasyrdadan ýaşlara guwanmak we olara goldaw bermek mükä günäleri. Darat miwesinden tanalar diýilýär. Bu bilim ojaklaryna ýetişen raýatlarymyzyň medeniýetli, insanperwer, ilimli, bilimli halkyna we watanyna jany teni bilen hyzmat edýän adamlardygyna olary tanayan, insabyny ýitirmedik we wyjdany ýerinde bolan her insan şaýat ahiren bir döwletiň iň gymmatly baýlygynyň aňly düşünjeli, arasy ahlakly, il behwidini şahsy behwidinden ileri tutýan, ilmiň gazananlaryny aňyna siňdiren we watanyny gülletmek uğrunda öz münasip goşandyny goşmak üçin maksada okunly hereket edýän raýatlarynyň barlygy bilen ölçülýändigini hemmämiz bilýäs. Eýsem bu gymmatly baýlygymyz bolan ilmiň we dähmediň dürlük uğurlarynda ýetişip kemale gelen raýatlarymyzyň kimdir biriniň şahsy behwitleri üçin pida edilmekligi watana hyýanat dälmidir. Çağlyndan bugüneçenlik kiçijeň bolsa hiç ýyly jenaýata ady garşymadyk bu raýatlarymyzy çağlarynyň we maşgalasynyň gözüniň öňünde mertebesini kemsedip öýlerini dörmek we öýünden tapylan birnäçe çeper eser ýagny roman, kitap we 2-3 namazlyk bilen suraty düşürmeklik we biýüne adamlary terrorizm bilen baglanşdyrmaklygy haýsy akal, haýsy wyjdan kabul eder, haýsy adalata gawat geler. Döwlet wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanýan we raýat hukuklaryny depeleýän erwet niýetli adamlary gören bir çäräňinden uğur alyp bu biýüne adamlary edilen bir kanun hereketleriň hasabyny sorajakdygyda bolan ynamymyz çäksizdir. Mundan beýlek bir kanun çemeleşmelere ýol bermejekdiginde ynanýarys. Merhemetli arkadaşymyz biýüne adamlara himayet ediň. Sizi çuňur hormatlamak bilen gözü ýaşly bir ene. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş. Biz programmamyzy dewam etdirýäris. Öňünden yglan edilmedik sapar bilen Kabula baran Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Awgan konflikti zerarly öý owdaryndan juda düşen adamlar bilen duşuşdy. Konfliktdäki taraplaryň ählisi öýdara ýygynmaly. Bu bir harby çözgüdi bolmady guruş diýip Guterres 14-nji iýunda Awgan paýtagtynyň goloýuny aýtdy. Ol soňra hem bire syýasy çözgüt gerek, bire parahatçylyk gerek diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Guterres şuň ýer bilen Kabulda oşordan düşünenden sonra Twitter'de Birleşen Milletler Guramasy zorluk we ejir azaply döwürde Awganystanyň tarapyndadyr diýip ýazdy. Guterres'in Awganystana sapary 31-nji maýda Kabulda ýük ulagy arkaly amala aşyrylan we 150den adatyk adamyň helaklenmegine getiren hüjümden soňra bolýar. 2001-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyna ýurda basyp giýirilýär bäri Awgan paýtagtyna munça adamyň başyna ýeten partlama bolmandy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Kabula özüniň Orta Aziýa eden saparyndan soňra bardy. Ol bu saparyň dewamyna Kazakstana,
Kırgızstana, Özbekistana, Tajikistana we Türkmenistana aýlanyp çykdy. Baş sekretarın kömekçisi Yankubis BMG'nin Howpsuzlyk Geňeşiniň haýyşy esasynda Oguramanyň Awganystan boýunça kömek missiýasynyň we onuň işleriniň strategik taýdan gözden geçirilmegini kämilleşdirmek bilen gyzyklanyp üstümize hepde Kabuла sapar etdi. Bu aralykda Amerikan prezidenti Donald Trump 13-nji ýylyna Gorunmak sekretary Jim Mattis'e eskerleriň san derejesini kergitlemege hukuk bermek bilen Awganystandaki Amerikan ýaragly güýçleriniň sanynyň artdyrylmagyna ýol açdy. Awganystanda Amerikan we halkara güýçlerine ýol başlyk edýän goşun generali John Nicholson şu günden başlap özüne bir näçe min goşmaça esker gerekdigini aýdýar. Pentagonna gurrun edilýän eskerleriň sany 3000 bilen 5000 aralygynda. Bularyň hem bir bölegini Birleşik Ştatlaryň ýaranlarynyň öpçün etmegi ähtimal. Trump'ın Awganystana 15 ýyl bäri barýan urşy dewam etdirmäge giň harby ykhtiyarlyk bermek baradaky karary onuň üstümizäki ýylyň başlaryna Irakda we Siriýada Amerikan güýçlerine ýol başçylyk edýän generallara has köp ykhtiyarlyk bermeginden soňra bolýar. Mattis ýa-ni golyda Birleşik Ştatlar tarapyndan goldalýan Awgan güýçleri Taliban toparyna karşı uruşda ýeňiş kazananyk. Taliban häzirki wagtda barha ýokarlanmak bilen Kongresde duýduruş berdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.